İlki bilen hemmeňize salam. Dogrusyny aýtsam, men öňleri söýüň nämedigine bilmeýädim. Ýöne, bir güni men bir gyza taşdym. Şol pursat ýüregimde bir täsin duýgu peýda boldy. Onuň gara gözlerinden gözüm aýryp bilmedim. Şol wagty munyň ýaly ýagdaýy men birinji gezek düşüpdim. Her gün meniň onu göresim gelip ýüregim gursagymdan çykaýjak bolýardy. Eger şolaň bar söýgi bolýan bolsa, hawa men hakykatdan söýüpdirim. Emma onu söýýändigimi o gözüň tek özüm bilen ok. Men onuň owadan taşlaryny söýýän, men onuň owadan ýylgyrshyny söýýän, men onuň giýjelerine ýagyt taşan ýyldızlara meňzeş owadan gara gözlerini söýýän. Men diňe onu söýýän.